Kavgat adam şeýle dua eder. Allah'ım, elimden gelince takwaly bolmagy synanyşdym. Kavagt ýalňyşdym, kavagt günah etdim. Kemçiliklerimi bilýärim, toba etdim. Maňa öz ýolunda ýürüýän imanly bir ýar nesip et. Sebäbi adam bir zada düşünýär. Asyl mesele ýeke galmazlyk däl. Mesele adamy Allah'a ýakynlaşdyrjak biri bilen ýol ýüremekdir. Kavagt adam özüne gaty ýeke duýýar. Ýaşlyk wagtynda bu duýgu has hem agyr bolýar. Garaşmak, sabr etmek. Käbir ýaşlary jeza ýaly görnýär. Maňa bolmaz. Men hemişe ýeke galaryn, men bile bagda laýyk däl. Emma şunu unutma. Doga diňe kämil adamlaryň işi däl. Doga ýalňyş ýandygyny bilýän adamlaryň gapysydyr. Sen diýärsiň, men gaty gowy adam däl. Maňa menden has haýrlysyny nesip et. Bu ýüregiň henizem diri bolandygyny görkezýär. Adam käbagt öz ýaly birini däl, onu düzetjek birini isleýär. Diňe süýmek üçin däl, bilelikde cennet islemek üçin. Sebäbi hakyky ýar saňa diňe begenýän däl, seni Allah'a çagyrýandyr. Hakyky süýgü men bilen bagtly bol diýýän däl, men bilen halas bol diýýän bolýar. Häzirki wagtda köp ýaşlar garaşmagy jeza hesaplaýar. Emma zat derrew bolsun isleýär. Emma käbir zatlar sen taýýar bolanynda däl, sen kämilleşeninde gelýär. Ýekelik kawagt red edilmek däl, taýýarlanmakdyr. Allah'ım kawagt derrew bermeýär. Sebäbi sen diňe ýar soraýarsyň. Ol bolsa saňa haýyrlysyny bermek isleýär. Sen süýülmek isleýärsiň. Ol bolsa halas bolmagy isleýär. Bugün sen diýärsiň, men hiç birine münasip dälmi? Emma belki ýigdir biri sen barda diýer. Men onuň bilen Allah'a has ýakyn boldum. Sabır boşluk däl, sabır durmak däl, sabır ýürep barýarkan garaşmakdyr. Emma diňe dilemek ýeterlik däl. Şol doga laýyk bolmagy synanyşmak hem gerek. Belki bugün seneke, emma bu hiç wagt bolmaz diýmek däl. Belki bugün garaşýarsyň, emma bu jezalanýarsyň diýmek däl. Belki bugün özüňi güçsüz diýip pikir edýärsiň, emma bu gymmatyň ýok diýmek däl. Kawagt iň goýar, iň ýalňyz döwürleriň sabryndan dörýär. Iň haýrlysy bolsa, iki adamyň bilelikde Allah'a tarap ýürümegi bilen başlanýar.